İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Men sizin şugunki programa goşulup bilýäniňizde öğrenşat. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşiklerimizde günäde nähili üstün bolmak barada bir näçe ayetlara seredip geçipdik. Şol gepleşigimiziň ahyrynda biz Pawlusyň Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 1-nji 15-nji ayetler aralygynda şol insan howslarına görä ýaşanmada näme bolýar hem Hudaýyň mukaddes ruhuna görä ýaşanmada näme bolýar. Ene şu barada bize açyk tapawdyny görkezdi. Eger siz öz insan howslaryňyza görä ýaşasaňyz Pawlus näme diýdi? Onu soňy ölüme eltýär. Pawlus şonu bize ruhy ölüm barada aýdyp ötýär. Eger men öz şu tenim, insan tebigatymna öz isleýän zadymy edip, şu tenimiň isleýän zadyny tene bersem, soňy ölüm eltýär elbetde. Siz öz şu wagt durmuşyňyzda da oýlanyp görüň. Ene men bilýän biziň aramyzda içki bilen problema bolýar. Ya da gahar gadap diýelim, dawa jenjel, şeýle zatlar maşgalada bolup bilýär. Ene şu zatlar biziň tenimiziň isleýän zady. Täbi biz mukaddes ruhu görä ýaşasak, Pawlus diýär soňy rahatlygy hem ýaşaýyşy eltýär diýär. Mukaddes ruhu görä ýaşaýyş. Siz bilýäňiz mukaddes ruhuň meýweleri näme? Ol söýgi, rahatlyk, mähirlik, mulaýymlyk, öz-özüňi kontrollyk etmek, erk etmeklik barada gurrun etýär. Pawlus Galatiýalar kitabynda. Siz bilýäňiz mukaddes ruhuň meýweleri şeýle zatlar. Bular polajitiv zatlar. Ýöne insan howslarymyza görä ýaşasak biz bilýäs, ol Hudaýdan däldigini. Biz öz-özümize hyzmat etmek isleýär. Beýlekler barada pikirim etmeýär. Men ýene de şugunky gepleşigi şol günäden nähili üstün bolup bilýäs. Gündelik durmuşymyzda şu barada siz bilen başga da bir näçe ayetlary paýlaşmakçy. Gelin häzir 2-nji Petrus kitabynyň 1-nji babynyň 3-nji aýatyna bile seredip geçelim. Hudaýyň ýörelgesi boýunça ýaşamagyňyz üçin ol öz güýji arkaly bize gerek bolan ähli zady berdi. Ol muny ýagşylyk we şöhrat bilen bizi çagyrany tanamagymyz üçin etdi. Ene şu aýatda görýäs, Petrus bize duýdurýar. Siz diýe gündelik durmuşyňyzda şu synaga düşeňizde ýa-da günä etmäge ymtylaňyzda siz şu hakykaty ýatlaň diýär. Hudaý İsa Mesih'in üstü bilen bize şol Hudaýyň ýoluna görä ýaşamakda, mukaddes ruhu görä ýaşamakda zerur bolan ähli zat bilen üpçün etdi diýär. Ine şu zatlaň bary şol Hudaýyň ýolundan ýöremegimizi hem Hudaýyň ýörelgesi boýunça ýaşamagymyz üçin ol öz güýji arkaly, mukaddes ruhuň güýji arkaly bize zerur bolan ähli zatlary beren. Siz şol kynçylykly pursatlaryňyzda şunu ýatdan çykarmaň. Täbi Hudaýyň sözi, Hudaýyň hakykaty bize şeýle ýatlatýar. Biz zerur bolan Hudaýly durmuşda ýaşamak üçin, hem Hudaýyň ýoluna görä ýaşamak üçin zerur bolan bar zat bilen üpçün edilen. Täbi mukaddes ruh biziň kalmada ýaşaýar. Ol bize öz gündelik durmuşymyzda kömek etmäge taýýar hemişe. Akly zat bilen bizi üpçün etýär. Ol näme üçin şeýle etýär? Ol ýagşylyk we şöhrat bilen bizi çağıran Hudaýy tanamagymyz üçin şeýle etýär. Şeýle hem Hudaýy biziň beýleklere tanatmagymyz üçin Hudaý bize zerur bolan zatlar bilen bizi üpçün etýär. Hudaý bize islenlik günäden üstün bolup
öz erkini amal etmemiz için hemişe öz merhametini bize boldan bol beriye. Boldan bol beriye şu zatları. Şoň öz erkini, Hudaýyň erkini amal edip ýaşamamız üçin hemişe de öz merhametini boldan bol eçilip otur. Ýöne biz köplençe ýagdaýda şonu bilmäni, şu barada oýlanmany ýaşaýat Hudaýyň merhameti barada. Kynçylyk pursatda gözümizde garaňkylyk eýem öňüni garaňkylyk örtüp otur. Hudaýyň merhameti barada pikirim etmeýärsiz. Şol problema göz dikip problema barada pikir etýär. Şoň soňy bizi günä etmäge eltip bilýär, günäli ýaşaýşa. Ana, siz şonu ýatdan çykarmaň. Ene 2-nji Korintoslar kitabynyň 9-njy babynyň 8-nji aýatyna şeýle diýär. Hemişe hemme zadyňyz ýeterlik bolup, islenlik ýagşy işe bol mümkinçiligiňiz bolar ýaly. Hudaý size merhametini boldan bol bermegini başarýanlar diýär. Hudaý hemişe bize öz merhametini boldan bol eçilmäge taýar. Ýöne biz Hudaýyň ýolundan ýörep, Hudaýa şöhret getirip ýaşamaga taýarmy? Şu soraw gaty wajyp. Biz her gün turanmyzda biz çözgüt çödýär. Kim üçin ýaşaýar? Özüm üçinmi, öz-özüme hyzmat etmek üçinmi, ýa-da Hudaýa hyzmat etmek üçin? Hudaýa hyzmat etmek, oň beýleki Hudaýyň halkyna hyzmat etip ýaşamak. Biz beýlekler barada da pikir etýär. Diňe özümiz barada däldi, beýleklere de men nähili hyzmat edeýin diýip şu barada pikir etýär. Ene şeýle ýagdaýda biz hemişe Hudaý bilen bile günähi çili ýol berilmeýär şeýle ýagdaýda. Täze siz Hudaý bilen eň ýakyn gatnaşykda ýaşap oturýarsyňyz. Hem oň mukaddes ruhy size hemişe ýol görkezip otur. Ene İsa özüne iman etýän ayal bolsun, erkek bolsun, şoň özüne iman etýäniň günä etmegini, bes etmegini, şu dowam etmän günäni bes etmegini isleýär. Her bir özüne iman etýän herkesiň günäden azatlykda ýaşamagyny isleýär. Ýöne köplençe ýagdaýda şol biz İsa iman etýäs, şonu da biz günä bilen hemişe dyrjaşýas günlük durmuşymyzda. Täze biz tenni entegem adam ataň nesli ýöne ruhda biz İsa Mesihe degişli. Şoň üçin bizde hemişe şol töwüş bolup otur. Pawlus şu Timoteýe ýazan hatyna da diýdi, şu töwüş ahyryna çelli bolur diýär. Ahyryna çelli diýmek İsa Mesih ikinji tapar gelip bizi halas etýänçe şol imanaky töwüş dowam etýär. Şoňa çelli dowam etýär. Gelin äger 1-nji Ýohanna kitabynyň 3-nji babynyň 4-nji 10-nji aýatlaryna bilelikde seredip geçelim. Şu ýerde İsa iman etýän günä etmegini bes etýär diýip bize öwretýär. Günä etýän adam Hudaýyň kanunyny bozýandyr. Sebäbi günä etmek Hudaýa baş galdyrmak ahyry. Mesihiň bolsa bizi günälerimizden saplamak üçin gelendigini bilýänsiňiz. Onda asla günä ýokdur. Mesih bilen ýaşaýan adam günäden ýüz öwrer. Emma henidem günä etýän adam ony ne görýändir, ne de tanaýandyr. Ediz balalarym, hiç kime özüňizi aldatmaň. Mesihiň dogruçul bolşy ýaly, dogry iş etýän adam hem dogruçuldur. Günä etýän adam iblise degişildir. Sebäbi iblis başlangyçdan bäri günä edip gelýändir. Emma Hudaýyň ogly iblisiň işlerini ýok etmek üçin geldi. Hudaýyň perdendi günä etmegini dowam etmez. Sebäbi oňa Hudaýyň ýaşaýyş berýän güýji ornandyr. Inni günä etmez. Sebäbi ol Hudaýyň perdendidir. Kimiň Hudaýyň perdendidigini, kimiň bolsa iblisiňkidigini şundan belli. Dogry iş etmeýän we doganyny söýmeýän adam Hudaýdan däldir diýär. Ene bu 1-nji Ýohanna kitabynyň 3-nji babynyň 4-nji, 10-nji aýatlaryna bize şeýle hakykatlary görkezýär. Ene gaty wajyp zatlar bärde aýdylýar. Günä etýän adam Hudaýyň kanunyny bozýar diýär. Şonu bize duýdurýar. Günä etmek Hudaýa baş galdyrmak diýip Ýohanna bize muny duýdurýar. Mesihiň bizi günälerimizden saplamak üçin gelendigini biziň her birimizden bilýär. Şeýle dämi?
O şu dünya bizi günahdan saplamak, günahın hükmünden azat etmek üçün şu dünya gelip öz canını haçta sizin üçün pida etdi. İsa Mesih'te hiç ili günah yoktu. Ol kemsiz, şiketsiz Hudaýyň gudusu bolan. Ene 6-njy aýatda Yohana şeýle diýär: Mesih bilen ýaşaýan adam günäden ýüdürür. Emma henidem günä etýän adam ony ne görýändir, ne de tanaýandyr diýär. Gaty güýçli hakykatlar berdi. Yohana bize diýär, eger İsa Mesih'e sen iman etýän bolsaň, İsa Mesih sen kalbyňda ýaşaýan bolsa diýär. Ol mukaddes ruh sen kalbyňda ýaşaýan bolsa sen günäden ýüdürýän diýär. Günä etmek islemeýän. Sebäp sen indi öz täze ýaşaýyşyňa görä, Hudaýyň mukaddesligini bilip, tenem mukaddeslikde siziň her biriňizde mukaddeslikde ýaşamak isleýäňiz. Her bir İsa Mesih'e iman etýän insan mukaddeslik şol Hudaýyň häsiýetine görä, Hudaýyň hereket etýän hereketine görä ýaşamak isleýär. Hudaý biziň her birimizi mukaddes bolmaga çağırýar. Sebäp Hudaýyň özü mukaddes. Eger biz entegem şol İsa men iman etýän diýip ýene de günä etmegimiz dowam etsek, Yohanna bize diýär, onda siz Hudaýy tanamaýaňyz diýär. Hudaýy tanap şoň häsiýetini bilseňiz, biz elbetde bizem şol Hudaýy ýaly bolmuş, şoň häsiýetine görä, Hudaýyň talabyna, islegine görä ýaşamak isleýär. Mukaddeslik. Ýene de 7-nji aýatda Yohanna bize nähili ýüzlenýär? Eziz balalarym, hiç kime özüňizi aldatmaň. Mesihiň dogurçul bolşy ýaly, dogry iş etýän adam hem dogurçuldur. Günä etýän adam bolsa, iblisi tegişlidir. Sebäbi iblis başlangyçdan bäri günä edip gelýändir. Emma Hudaýyň ogly iblisiň işlerini ýok etmek üçin geldi diýär. Öz-özüňizi aldatmaň diýe berdi. Siz özüňiziň kimdigini, kime degişlidigini bilip şu barada oýlanyp ýaşaň diýär. Mesih dogruçul, biziň her birimiz bilýär. Sizem şeýle diýär, eger dogry iş etýän bolsaňyz, Hudaýyň ýoluna görä ýaşaýan bolsaňyz, onda sizem edil İsa Mesihiň dogruçul bolşy ýaly siz hem dogruçul diýip Yohanna bize şonu ýatladyp otyar. Eger siz günäde ýaşaýan bolsaňyz näme diýär 8-nji aýatda? Onda siz iblise degişli diýär. Şeytana degişli. Sebäbi şeytan ta başlangyçdan bäri günä edip gelýär diýip ol bize şonu ýatladyp otyar. Näme üçin başlangyçdan bäri diýär? Siz biz geçen gepleşiklerimizde şol İşa peýgamberiň 14-nji babyna siziň bilen seredip geçipdik. Şo ýerde şeytan ol ilki entek ýere atylmanha o gökde Hudaý bilenni. Perişte, owadan perişte bolan. Soň ol özüni Hudaýa deňäp, Hudaý bolmak isledi. Özüni Hudaýdan hem beýgeltmek isledi. Şoň üçin Hudaý şonu görüp ony ýere taşlady. Ene şol pursatdan bäri oň esas şeytanyň esas maksady Hudaýyň öz keşfine yaradan insanlaryny Hudaýa garşy öwürmek, Hudaýa düşman etmek. Sebäp şeytan şo pursatdan bäri Hudaýyň düşmany. Şol pursatdan bäri ol Hudaýyň ýerini almak isledi. Eger isleseňiz siz İşa peýgamberiň 14-nji babyny özüňiz okap bilersiňiz. Şo ýerde şeytan barada, nädip günä edenligi barada gurrun edilýär. Ýöne bizde gaty gowy hoş habar bar. Şol hoş habar näme? Hudaýyň ogly İsa Mesih şol şeytanyň işlerini ýok etmek üçin şu dünýäge geldi. Haçan İsa Mesih şol haçta ölüp, biziň günälerimizi öz üstüne alyp haçta ölenne şeytandan üstün boldy. Şeytan bizni günä bilen hiç ili tinap bilmeýär, tinamak isleýär, ol entegem günlük durmuşymyzda ýöne bizde İsa Mesih üstü bilen bizde ýam ýeňiş bar şeytanyň üstünden. Şeytan ol ýeňlen düşman. İsa Mesih onu ayak astyna aldy, haçta ölmek bilen. Tabi şeytanyň maksady insanlary Hudaýa garşy öwürmekdi. Ýöne şu wagt İsa Mesih Hudaý öz ogly İsa Mesih şu dünýäge berip, insanlar bilen adamlaryň arasyndaky Hudaýyň bagşlanan insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşygyny dikeldi. Şu wagt bizde İsa Mesihiň eden işi zararly, Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolup bilýär.
Ene şolum şeytandan üstün bolondygymyzy görkezýär. Siz öz gündelik durmuşyňyzda, günä bilen tynalaňyzda hemişe Hudaýyň mukaddes sözüni, İsa Mesih'in aýdýan zatlaryny, şoň sözlerini, Hudaýyň sözüne ulanyp şeytana garşy durup bilýäňiz. Hudaýyň hakykatyny agdaňyzda şeytan sizden gaçýar. Gaty wajyp şu hakykaty bilmeklik. Yine de 9-njy aýatda Yohanna bize gaty bir wajyp zady ýatlatýar. Hudaýyň perdendi günä etmegini dowam etmez. Sebäbi oňa Hudaýyň ýaşaýyş berýän güýji ornanır. Inni günä etmez. Sebäbi ol Hudaýyň perdendidir. Kimin Hudaýyň perdendigini, kimin bolsa iblisinki şundan belli. Dogry iş etmeýän we dogany söýmeýän adam Hudaýdan däldir diýär. Yohanna bize güýçli hakykatlary ýatlatýar şu ýerde. Eger diýär, sen İsa Mesih kalbyňy kabul eden bolsaň, onda sen Hudaýyň perdendi. Hudaýyň perdendi günä etmegin dowam etmeýär diýär. Sebäbi sen öz kalbyňda Hudaýyň ýaşaýyş berýän güýji bar diýär. Mukaddes ruh bizi günä etmedlikden, günäden üstün bolmaga kömek etýär. Eger men öz kalbymda dolu mukaddes ruha ýol beren bolsam, men öz dilegimde mukaddes ruhdan men tutuş durmuşymda, tutuş kalbymda sana islendik işini etmäge ruhsat berýän, azatlyk berýän diýip biz şeýle dileg etsek, onda mukaddes ruh bize hemişe her ädimde ýol görkezýär. Ene Yohanna bize şonu ýatladyp otýar. Hudaýyň perdendi günä etmegin dowam etmez diýe. Sebäbi oňa Hudaýyň ýaşaýyş berýän güýji ornanır diýe sen kalbyňda mukaddes ruh bar. Mukaddes ruh günäden üstün bolmaga kömek etýär. O ýene de diýe Hudaýyň perdendi günä etmez, sebäbi ol Hudaýyň perdendi. Hudaýyň perdendi, Hudaýyň ýoluny görä ýaşaýar diýe. Ol bize şu hakykaty ýatladyp otýar. Hudaýyň perdendi, Hudaýyň ýoluny görä ýaşaýar. Insan howatlaryna görä ýaşamaýar. Hudaýyň mukaddes ruhuny görä ýaşap, Hudaýy hoşal etmek uğruna pikir etýär diýe Hudaýyň perdendi. Tedene Hudaýyň perdendi kim? Şeytanyň perdendi kim? Şonu nädip bilýäňiz diýär. Dogry iş etmeýän, dogany söýmeýän adam Hudaýdan däldir diýär. Ene bu 10-njy aýatda. Dogry iş etmeýän, insan howatlaryna görä ýaşaýan iblisden diýär. Aýöne şeýle hem öz dogany söýmeýän diýe. Berde dogan kim? Beýleki İsa Mesih'e iman etýän. Ene biz şol Hudaýyň maşgalatyna İsa iman etýärler, doganlar hökmünde berde aýdylýar. Şo dogan nimet? Başga İsa Mesih'e iman etýän bir aýal ýa-da erkek. Şo barada diýär. Eger sen biregi söýmeýän bolsaň, onda sen Hudaýdan däl diýär. Yohanna bize şu zatlary anyk görkezýär. Şoň üçin men hem tedi şu ýerde aýdylýan hakykatlary görä ýaşap, Hudaýyň perdendigini hemişe ýatlaň. Şonda siz günä etmeňizi dowam etmersiňiz. Sizin eger günä etmäge synançyk bolsa, sizin kalbyňyzda mukaddes ruh bar. Mukaddes ruh size günäden üstün bolmaga, hem size güýç bermäge taýýar. Ýöne siz Hudaýyň ýoluny görä ýaşamaga taýýarmy? Hudaýyň size berýän tawşyrklaryny berjay etip ýaşamaga taýýarmy? Hudaýa tabin bolup, öz sözünde diýen zatlaryny berjay etmedik ýagdaýymyzda biz günä sede war bolýar. Ager biz Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolsak, ol bize hemişe içki güýç berýär, berk durmaga içki güýç berýär. Yine de 1-nji Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 9-njy aýatyna näme diýipdi berde? Hudaýyň perdendi günä etmegin dowam etmez. Sebäbi oňa Hudaýyň ýaşaýyş berýän güýji ornandyr diýär. Yine biz şo barada eýem gurrun etip geçdik sizin bilen. Şu hakykaty men ýene bir gezek ýatladýan size. Yine de 6-njy aýatda da näme diýdi ol? Mesih bilen ýaşaýan adam günäden ýüze urar diýär. Emma henidem günä etýän adam ony ne görýändir, ne de tanaýandyr. Yine şu hakykatlary bilip ýaşamaga men sizi çagyrýan. İnsan howatlaryna görä biz şeýle ýaşamyzda onu biz günäň gullary hökmünde ýaşaýar. Biz näme esas ünt berýän bolsak, şoňam gulu bolýar. İsa bizi günäden azat etmek üçin şu dünýäge geldi.
Şunu bizim her birimizden bilýär. Öz janyny haçta bizim üçin pida etdi. Gelin häzir şu barada Yohanna kitabynyň 8-nji babynyň 31-nji, 36-njy ayatlaryna bilelikde seredip geçelim. Ondan İsa özüne iman eden Yahudalara: "Meniň sözümi berjay etseňiz, hakykatdan hem meniň şagirdlerim bolarsyňyz. Siz hakykaty bilersiňiz. Hakykat da sizi azad eder" diýdi. Olar İsa'dan: "Biz Ibrahimyň nesilleridir. Hiç wagt hiç kime kul bolan näldir. Onsoň nädip sen bize azat bolarsyňyz diýip bilýärsiňiz" diýdiler. İsa olara şeýle jogap berdi: "Men size dogrusyny aýdýarym. Günä etýän kişi günäniň kuludur. Kul hiç açan öýüň agdaty bolup bilmez. Ýöne ogul öýüň agdaty hemişelik agdatydyr. Şonuň üçin hem ogul sizi azat etse, siz hakykatdan hem azat bolarsyňyz" diýär. Ene bu Yohanna kitabynyň 8-nji babynyň 31-nji, 36-njy ayatlaryna Yohanna bize şeýle hakykatlary görkezýär. Ene bu İsa'nın öz aýdyp oturan sözleri, şol özüne iman etýän Yahudalara aýdyp oturan sözleri berdi. Eger diýär, men sözümi siz berjay etseňiz, siz hakykatdanam men şagirdlerim diýär. Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan tapşyryklary berjay edip ýaşasak, ol bize de İsa Mesih bize de şeýle ýödenýär. Siz men şagirdlerim diýär. Ýöne biz Hudaýyň mukaddes sözüni berjay etmän ýaşasak, onu biz näme diýdi Yohanna? Şol geçen gepleşigimiz şu ayatdan öň okuduk. Onu biz şeytana degişli, iblisi degişli. Bu 1-nji Yohanna kitabynyň 3-nji babyna biz okuduk. Haçan biz Hudaýyň tapşyrygyny berjay etmän ýaşasak, onu biz iblise, şeytana degişli bolýar. Şonu İsa Mesih Yohanna 8-nji babda da ýatladyp otur bize. Sen men öz mukaddes sözümne berýän ähli tapşyryklaryny berjay etip ýaşasaň, onu sen men şagirdim diýär. Hudaýyň perdenti. Siz hakykaty bilersiňiz diýär. Hakykat şol Hudaýyň sözüne aýdylýan hakykatlar. İsa Mesih bize şonu ýatlady diýär. Siz hakykaty bilersiňiz, hakykat hem sizi azad eder diýär. Ene 33-nji ayatda şol Yahudalara ol gürläp otur, olar İsa'dan şunu soraýar: "Biz Ibrahimyň nesilleri. Hiç wagt hiç kime kul bolan däldir" diýär. Ondan nädip sen bize azat bolarsyň diýip bilýärsiň diýdiler. Ene olar İsa Mesih'iň siz hakykaty bilersiňiz, hakykat sizi azat eder diýär. Oňa nä dogry düşünüp, olar ondan biz hiç açanam kul bolmadyk. Biz nämeden enne azat bolýar diýip olarda şeýle sorag ýüze çykyp otur. İsa 34-nji ayatda näme jogap berýär olara? "Men size dogrusyny aýdýan. Günä etýän kişi günäniň kuludur" diýär. Şu gaty wajyp hakykat berdi İsa bize ýatladýar. Eger men entegem şol ontan hawasyma görä günäde ýaşaýan bolsam, onda näme diýem? Onda sen günäniň guly. Günäniň guly bolup oturdyň. Siz günäniň guly bolup ýaşamaňyza dowam etmek isleýäňizmi ýa-da İsa'da azatlyk isleýäňizmi durmuşyňyzda? Eger azatlyk isleseňiz, onda mukaddes ruha görä ýaşaň. Hudaýyň öz mukaddes sözüne berýän her bir tapşyryklaryny berjay edip ýaşamaga sizi çagyrýan. Şonda sizin kalbyňyzda azatlyk bolar. Hem rahatlyk tapýaňyz. Ene 35-nji ayatda İsa Mesih ýene şeýle diýär: "Kul hiç açan öýüň agdaty bolup bilmez. Ýöne ogul öýüň hemişelik agdatydyr" diýär. Kul hiç açan, kul siz bilýäňiz, hyzmatkarlar şonu gödüňizde getirip görüň. Olar öýüň agdaty bolup bilmeýär. Ýöne ogul hemişelik öýüň agdatydyr diýip berdi. İsa Mesih şol özüniň Ata Hudaý bilen gatnaşygy barada aýdyp otur. Ol 36-njy ayatda şeýle dowam etýär: "Şonuň üçin hem ogul size azat etse, siz hakykatdan hem azat bolarsyňyz" diýär. Şol İsa Mesih bize ýatladyp otur: "Ata Hudaý maňa sizi azat etmäge erk berdi, şoň üçin men sizi azat etip bilýän" diýär. Täbi Ata Hudaý tarapyndan İsa Mesih'e şeýle güç berilen ekeni, sizi azat etmäge. Ene ol şoň üçin hem diýär, ogul sizi azat etse, siz hakykatdanam azat bolarsyňyz diýär. Nähili güýçli wada berilýär berdi. Gaty güýçli wada berilýär şu ayatda bize. Biz
hakykatdy bilip azatlykda ýaşap bilýär. Näil hoş habar. Siz şunu öz durmuşyňyzda da ýatlaň. Hudaýyň hakykatyny bilip, Hudaýyň tawşyryklaryny berjä edip ýaşasaňyz, siz günäden azat bolýaňyz. Günäň guly bolmany eýsem, hakykatyň azatlygyna ýaşap bilýän ekeniňiz. Men üçin gaty hoş habar. Elbetde bu siziň üçinem şeýle gaty hoş habar, güýçli hoş habar bolup bilýär. İsa Mesih öz mukaddes ruhunyň güýji bilen bize günlük durmuşymyzda kömek etmäge taýýar. İsa iman etýärler dogrulygyň gullary bolmak üçin azat edilen. Biz günäň gul däl de eýsem dogrulygyň gullary bolup ýaşamaga biri çagyrýar. Ene biz bu barada Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 15-nji 18-nji ayatlaryna görýär. Inni näme? Biz inni kanunyň ygtyýaryna däl de merhemetiň ygtyýaryna diýip günä edibermelmi? Elbetde ýok. Eýsem siz özüňizi kimin tabylygyna tawşyratyňyz? Şonuň da guluny öwürleýändiňizi bilmeýäňizmi näme diýip soraýar. Siz nämäniň guly? Ölüme eltýän günäniň gulymy ýa-da dogrulygy eltýän tabylygyň guly? Hawa, siz günäniň guludyňyz. Ýöne Hudaýa şükür. Kabul eden taglimatyňyza ýürekden tabyn boldyňyz. Günäniň ygtyýarynyň azat edilip, dogrulyk gullary boldyňyz diýär. Ene şu ýerde de iki tane güýçli tapawut görýär. Pawlus bizden gaty gowy soraglary soraýar. Menim şu gepleşigimi tamamlamaňka size şu soraglar bilen ýüzlenýän hem şu ýerde soralýan soraglar barada pikir etmäge sizi çagyrýan. Özüňiz Rimler kitabynyň 6-njy babyny açyň. Şu ýerde 15-nji 18-nji ayatlaryny okaň. Hem şu Pawlusyň bize ýüzlenýän soraglary barada pikir edin. Ene o diye kanunyň ygtyýaryna däl de merhemetiň ygtyýaryna diýip biz günä etmegimiz dowam edibermelimi diýär. Oýlanyň şu soragy barada. Siz özüňizi kimiň tabylygyna tawşyrsaňyz diýär, şoňam guluny öwürleýändiňizi bilmeýäňizmi näme? Oýlanyň şu soragy barada. Eger isleseňiz maňa şu soraglar barada oýlanan jogaplaryňyzy şu programmaň ahyryna görýän elektron poçta üstü bilen ýollap bilýäňiz. Men ýene de şeýle ýüzlenmek isleýän. Edil Pawlusyň bärde soraýşy ýaly, nämäniň guly? Ölüme eltýän günäniň gulymy ýa-da dogrulygy eltýän tabylygyň guly? Siz nämäniň guly şu wagt? Men sizi dogrulyk gullary bolmaga çagyrýan. Ene sizi şu soraglar barada oýlanmaga çagyrýan. Gynantagam bilen şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de eniki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.